Essalamualeýkum hormatly ildeşler, dogan garyndaşlar. Birinji sentýabryňyz gutly bolsun. Şu wagt 6-7 ýaşyndaky çagalar mekdebe gitdiler. Has begendim. Häzirki nesil, täze nesil. Hawa, hasam Türkmenistan milli mukaddes döwletimizde öz milli egin-eşiginde, türkmen egin-eşiginde ýa mekdebiň egin-eşiginde Gitýärler öz dillerini ene diline, eje diline sapak okaýmana, ylym almana, bilim almana, düşünjelerini ösdürmäne mekdebe aýak goýdular. Has gowy görýän, begenýän, buýsanýan. Bu wideomda käbir pikirleri siz bilen bölüşen, o-da Irandaky, Türkmensähradäki türkmen doganlarymyzyň hakynda hem-de Owganystandaky türkmen doganlarymyzyň hakynda, olaryň okuwlary hakynda käbir pikirlerimi siz bilen bölüşerin. Türkmenistan milli ata Watanymyz türkmen döwleti bolansoň, mukaddes döwlet bolansoň, resmi dili türkmen dili bolansoň, döwlet dili türkmen dili bolansoň, mekdeplerde, ýokary okuw jaýlarda ýa-da Başga dürli-dürli ýerlerde, radioda, telewizorda öz ene dilinde, mähriban ene dilinde gürleýärler, ýazýarlar, pikir etýärler, pikir etmäni bilýärler. Hawa, dürli-dürli ýagdaýlar öz öz islegi boýunça özüni halgyna, iline-gününe ýetirýärler. Has gowy zat. Gynansagam Türkmensähradäki türkmen doganlarymyz ýene olarda häzir ýene on günden başlaýar okuw mekdebiň sapaklary. Elbetde ol Owgan dilinde ýa-da Iran dilinde ýa farsi diýeýli ýa-da Iran dilini diýeýli ýa persian diýýärler ýa pars dili diýýärler köne dili ulanýarlar şol ol resmi dil bolansoň döwletiň dili şol dilinde okaýarlar ýazýarlar pikir etýärler gynansagam öz dillerine rugsat ýok türkmen dilini ýazmana okymana pikir etmäne hiç hili ýagdaýlar olar döretmeýärler öz bilşiňiz ýaly 44 ýyl mundan ozal rewolýusiýa boldy Eýranda üýtget gurmak boldy. Ýagny näme döwleti agdardylar. Öňki döwleti agdaryp, Şam döwletini agdaryp, täze döwlet gurdular. Täze döwletem gynansagam ahullaryň, mollalaryň, sowatlylaryň elinde boldy. Elinde galdy. Indi şoň üçin hem halk häzir gynansagam Eýranda halk gitdigiçe sowatly bolmaýar-da, sowatsyz bolup galýarlar. Oňa düýbünden käbir zatlary aýdaryn, özüňiz gowy düşünersiňiz. Sebäbi molla molla diýen zadyň, ahun diýen zadyň, olar metjitde dini ýa şol ýaly zatlaryň ugruna gezýärler, o dünýesi bilen öz ýanlarynda öz pikir edişleri o dünýesi bilen bolýarlar, bu dünýesini, bu dünýäni gurmak niýetleri ýok. Ýa-da adamlara ölenden soň behişt diýip zat diýipden gowy-gowy sözleri berýärler. Emma özleri behişdiň içinde ýaşap ýörler, gowy ýaşaýarlar, gurply ýaşaýarlar. Gowy-gowy jaýlary bar, gowy-gowy maşynlary bar, gowy-gowy ýaşaýyş durmuşy bar, gowy-gowy iýmitleri bar. Baran ýerinde sylag, hormat, zat. Näme üçin? Halkyň aňy, düşünjesi, pikirinde şol ahunyň, mollalaryň egin-eşigini görse, şoňa hasam neme etýärler. Aýratyn öz seretişleri bar. Olaryň aňyna şon ýaly berlipdir. Emma gynansagam, sowatlylyga, gelin-gyzlar okymana, ylym almana, bilim almana rugsat berilmeýär. Ýa erkaý, erkin gezeýin diýse, ýa erkin işläýin diýse olara rugsat berilmeýär. Özüňiz görüp otyňyz Owganystanda nähili ýagdaý boldy, iki ýyl mundan öň talyplary getirip eline berdiler. Talyplary bolsa kimler terbiýelediler? Amerikanlaryň özleri, angliçanlaryň özleri. Ýa neme, NATO-nyň çilleleriniň özleri terbiýediler. Öz halkyň özüne ýitirdiler başyny, indi getirdiler sowatly adamlary getirdiler goýdular. Hawa, olar diýseň gelin-gyzlara azar berýärler. Gelin-gyzlar okymana haky ýok, işlemäne haky ýok, öýden çykmana haky ýok. Egin-eşiklerini halan egin-eşiklerini geýmäne haky ýok, halan ýerine gitmäne haky ýok. Dürli-dürli ýagdaý şol on alty, on bäşinji, on dördünji asyrdäki bolan ýagdaýlary ýene öwrüläp gaýtalap getirýärler. Oňam sebäbi näme? Sebäbi sowatsyzlyk, ylymsyzlyk, bilimsizlik, düşünjesizlik. Oňa esasy näme üçin o sowatsyzlary, ylymsyzlary, bilimsizleri zatlary döwlet ýolbaşçylaryna getirip goýýarlar? Sowatsyzlar, ylymlylar, ylymsyzlar, bilimsizler zatlara döwletde ýolbaşçylyk etýärler. Oňa akyllary haýran galýar. Akylsyzam näme ýolbaşçylyk edýär. Oň sebäbi näme? Sebäbi o ýurduň baýlyklaryny almak üçin. Dürli-dürli baýlyklary bar ýeriň astynda, ýeriň üstünde, nefti, gazy, pagtasyny, ondan soň dürli-dürli daglaryň içinde gyzyllary bar, kümüşleri bar, dürli-dürli ýagdaýlar. Esasy şo göz niýet, niýetleri, göz tikýän ýerleri ýurduň baýlygy üçin, şo ýurduň baýlygy üçin. Neme etjek bolsaň, ýurdy dolandyrjak bolsaň, hökman şo ýurdy sen sowatsyz saklamaly, ylymsyz saklamaly, bilimsiz saklamaly, düşünjesiz saklamaly. Hakykaty aýtmaly-da, hakykaty aýtsaň, dogrusyny aýtsaň, dost ýok diýşi ýaly, şeýtdem hakykaty aýtdyrmaýarlar, dogrusyny ile-güne ýetirtmeýärler. Şeýdibem sowatsyzlyk amala getirýärler. Hawa, dogry her kimiň öz ganyny bar, dini düşünjesi, Hudaýa ynamsy, ýa her bir zada ynanýar öz ynamy, oň özüne bagly, oň şahsy ýagdaýyna bagly. Sebäbi şoň üçin aýdýarlar Isa öz dininde, Musa öz dininde diýip. Sebäbi oň ýatjak, barjak ýeri, çukury aýratyn. Emma dogry biz dini yslam zady biz hiç haçan elimizden alyp bilmeris, sebäbi ol biziň ganymyzda bar. Emma ýaşaýyşda, durmuşda şo barmy, amala aşýarmy, konstitusiýa ýalak dämi, ýa diňe ýazýarlar-da goýýarlar, amala aşyrmaýarlarmy? Ýa-da däm konstitusiýany üýtgetmek, üýtgetmeli ýakynda üýtgetmeli ýaly ýa kanun esasy diýeýin, Owganystan türkmen doganlarymyza düşünikli bolar ýalyk hem-de Eýran türkmen doganlarymyza düşünikli bolar ýalyk kanun esasy bardy geldi üýtgenden soň näme ol amala aşmasa haýry ýok. Ony üýtgetmeli falan etmeli bu näme hemme zat şu mafiýaň oýny. Näme mafiýa? Neft, gaz, ýurduň baýlyklarynyň oýny. Garaz şu ýurtlary zatlary öz gol astynda saklamaly. Arap ýurtlary, Afrika ýurtlary. Onda Kabinde ýaňy neme boldy. Döwlet agdaryşyk boldy üç-dört gün mundan ozal. Esasy näme? Nirden geldi? Şo halkyň peýdasynamy? Ýa döwletiň peýdasynamy? Ýa daşyndan goýýan maýa goýýarlar döwlete waýennylara ýaňky nemeler esgerlere goşunlara zatlar olaň peýdasynamy? Dürli-dürli o ýagdaýlar neme etmeli. Esasy men temadan geçmäýin, temadan çykmaýyn, türkmen dilimiz hakynda gürrüň edeýin. Biziň türkmen dilimizde türkmen sährada sebäbi öňem aýtdym. Käbir türkmen türkmen sähradaky ýa Türkmenistandaky Owganystan türkmenlerem doganlarymyz ýaşap ýören ýerli halk. Oňa hiç hili nemesi ýok. Oňa şöyle ýok, ýa pikir etmek ýok. Ýöne dürli-dürli ýagdaý bolansoň, rewolýusiýa bolansoň Türkmenistanda üýtgedip soň Gökdepe ýagdaý bolansoň dürli-dürli ýagdaýlar o ýurtlara öz ýurt Eýran ýurtlaryna, Owganystan ýurtlaryna mejburlyk bilen geçip geçipdirler. O taýda mejbur bolup ýaşapdyrlar. Ondan soň birinji, ikinji Nikolaýyň döwründe serhetler berkidýär, dogan-doganyň arasynda gapma neme bolýar, gatnaşyk bolmaýar. Öz bilşiňiz ýaly, 1932-nji ýylda, 37-nji ýylda Stalin tutup basa-bas wagtynda Türkmenistan milli mukaddes ata Watanymyzda şonda türkmen sähra geçýärler. Ondan soň ondan öňünçide ýaňky Owganystan türkmen doganlarymyz ykballaram şoň ýaly bolýar. Ondan öňünçe aýtsak rewolýusiýa ýagdaýy bar, ondan öňünçe aýtsak Jüneýit han ýaňky Jüneýit han döwürleri bar, Eziz han döwürleri bar. Mejbur bolup şol türkmen türkmenlerimiz mydam talanda horlanyp beripdirler. Ýa özbekleriň tarapyndan birek-biregine gapma-garşy edipdirler, ýa eýranly bilen gapma-garşy edipdirler, ýa orslar bilen gapma-garşy edipdirler. Gara şuň ýaly ýagdaý türkmenler indi bir ýaşaýyşda, durmuşda indi bir asuda bir demini alyp ýa özi bir pikirlerini zatlaryny öňe sürüp ýörler, käbir ýagdaýlarda iş edip ýörler. Emma biz türkmen dilimizi näme üçin üns bermeýärler, näme üçin bizi dilimizi ogurlaýarlar, aýtman diýmän ogurlaýarlar, näme üçin ogurlaýarlar olar dämi iň gowy gowy zatlary ýa telewizorda bolsun ýa gazetde bolsun dürli zatlary ýazýarlar öz dillerinde ýazýarlar ýa arap dilinde ýazýarlar öňe sürýärler şeýdip dämi seň öz diliňi almak üçin seň däp-dessuryňy almak üçin medeniýetiňi almak üçin şo işleri etýärler. Ozal biziň öz türkmen dilimiz elden gitse, öz däp-dessurymyz elden gitse, egin-eşiklerimiz elden gitse ineleki, egin-eşiklerimiz elden gitse, däp-dessurymyz, dürli-dürli ýagdaýlarymyz elden gitse, onda näme ýerini tutjak? Onda hiç zadam ýerini tutmaýar-da, biz ýawaş-ýuwaşdan türkmençiligimizi ýitirýäs. Däbimizi ýitirýäs, medeniýetimizi ýitirýäs, dilimizi ýitirýäs, düşünjämizi ýitirýäs. Pikir etsek, zat etsek hem şo dilde pikir etmeli bolýar. Ýazsagam şo dilde dilde ýazmaly bolýas, pozmaly bolýas, dürli-dürli ýagdaýlar. Şonuň üçin biz näme etmeli bolýas? Türkmen dilimize, öz dilimize, däbimize, dessurymyza, medeniýetimize, döwletimize berk bolmaly bolýas. Bir ädim öňe. Bir ädim öňe bolsa şon şonça-da peýda bar. Indi radiodan, telewizordan, gazetden dürli-dürli ýagdaýlar ile-güne ýetirilip otyr, o has gowy zat. Ýa daşary ýurtda ýaşap ýören türkmenlerimiz okap ýören bar, işläp ýören bar, tijaret diýilýär, ýa söwda edip ýören bar, dürli-dürli ýagdaýlarda has gowy zat. Ola nämä peýdasy bar? Oň halkyna peýdasy bar, özüne peýdasy bar, döwletine peýdasy bar. Döwlete girdiji girýär. Biz olary näme tüýs ýürekden goldamaly. Dürli-dürli şolara şert-ýagdaýlar döretmeli. Bütin dünýä ýagdaýlary zatlardan bir neme etmeli. Bir aç aç açyşmaly. O ýurt beýle, bä ýurt beýle diýip oturmaly däl-de, hemme ýurtlar bilen aragatnaşykda bolmaly. Syýasy ýagdaýdan. Ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan indi şu wagt Türkmenistan milli ata Watanymyzyň alyp barýan içki we daşky syýasatyny görüň. Men özüm üns berip seretýän, habarlary diňleýän, zat etýän. Dürli ýurtlar bilen, goňşy ýurtlar bilen, Ýewropa bilen, dürli ýaňky Filestin, Mahmud Abbasyň özi bardy, ozem işgärleri bardy Filestin bilen, ýagny Pelestin diýýäňiz siz, biz F diýýäs ony, Filestin, o arapça ýazylýar, hem ýazylýar hem aýdylýar. Şonuň üçin olar bilen aragatnaşykda bol, has gowy zat, bütin dünýe bilen aragatnaşykda bolsaň, syýasy, ykdysady, medeni zat hasam täsir, täsiri bolar, dile-de täsiri bolar, medeniýete täsiri bolar, dürli-dürli ýagdaýlar. Iň neme etmeli, etmeli işler zatlar, okuwçylar has üns bermeli, olaryň egin-eşiklerine, Eýran, Eýranyň şasynda mundan 45 ýyl mundan ozal biz özümiz mekdepde okap ýörkäk, Eýranda Türkmen şäherde Kümmetkawus şäherinde ýörite döwlet tarapyndan bize hem egin-eşik berlerdi, hem-de iýmä-içmäne, ýaňy towuk diýä, ýa miwe-siwe dürli-dürli ýagdaýlar berlerdi. Erte irden süýt berlerdi, peýnir berlerdi, gowy-gowy naharlar berlerdi. Näme üçin? Käbirleriň arasynda ýeter-ýetmez ýagdaýy bar. Çagalar iýmeli, içmeli, şo ýagdaýlary döretmeli diýipdem hökmän şoň premýer-ministr Eýranyň öňki premýer-ministri Huweýda, ondan soň öňçe Jemşit Amuzgar soň boldy, ondan öňçe ýaňky ýaňky şaň özi şaň özleri zatlar oglanlary zat gol çekdiler şo ýagdaýa. Gol çekip dämi şo mekdepde zatlarda şo egin-eşik bermeli, içinde ýetimler bar, ýeter-ýetmez ýagdaýlar bar, ýa dürli-dürli ýagdaýlar kakalary, ejeleri türmä düşýär ýa ýogalýar etýär şo hemme zatlar nemetlede neftiň Gazyň bir 2 prosentini zadyny şu okuwçylara geçirmeli boldy. Hatda ýokary okuw jaýlarda okap ýörerler, ýurduň içinde we daşynda olarda da dürli ýa stipendiýa diýýäňiz, o şo bolýar. Olary maddy ýagdaýdan üpjün etmeli boldy. Üpjünem etdiler. Ýörite daşary ýurtda okymany, okutmany ibererdiler mugtuna. Ýurduň içinde-de şon ýaly. Para diýen zatlar, o zatlar ýok. Para bermeli ýa para almaly, para neme etmeli ýa ony tanyş-biliş görmeli, ekzamin wagty, imtihan wagty ýa-da okuwa girjek wagtyň o zatlaryň hiç haýsy ýok. Näme üçin? Döwlet indi Eýranyň döwleti şo döwürlerde ýawaş-ýawaşdan ösüp barýardy. Ekonomiki tarapdan, medeni tarapdan, syýasy dürli-dürli ýagdaýdan ösüp barýardy. Emma näme etdiler? Bilinden döwdüler. Näme etdiler? Režim çalyşdylar. Hökümet ýolbaşçylaryny çalyşdyrdy diýen bir sowatsyz, ylymsyz, bilimsiz adamlary ýerine getirip goýdular. Degme halkyň özi, Eýranyň halky öz etini özi iýsin, biri-biriniň etini iýdireýeli. Mysal üçin men şu wagt şu kepleri aýtýan zat ýan azat bolansoň daşary ýurtda ýaşansoň. Emma men öz ýurdumda aýtdyrmaýarlar şo kepi. Ozan dürli-dürli ýagdaý bilen seni aradan aýyrmak bolýar. Bu aradan aýyrsalar kimiň peýdasyna? Şo Eýranyň öz döwletiniň peýdasynamy ýa daşyndaky mafiýalaryň peýdasynamy? Elbetde. Daşyňdaky mafiýalar ki şu rewolýusiýany döredipdirler, ýa üýtgedip gurmany döredipdirler, ýa ýagdaý döredipdirler, ýa Eýranda her bir ýurduň öz adamlaryny öz adamlaryny iýdiripdirler şolaň peýdasyna. Şoňa giňişleýin düşüneliň, syýasy ýagdaýdanam, ekonomi ýagdaý näme tarapdan düşüneýin diýseň düşüniberilmeli. Şoňa köp üns bermeli. Şoň üçin biz her mişe alada etýäs. Indi şu wagt men türkmen sähraly türkmen doganlarymyz bilen Instagramda ýa imoda ýa dürli-dürli ýagdaýda men gürrüňdeş bolýan. Şu gürrüňdeş bolamda gynansagam köp şo pars sözlerini ulanýarlar. Ýani ellilik bolupdyr. Oňa olar pikir edenaklar pars sözüdir zatdyr diýip. O türkmen dili ýalak bolup olara täsir etipdirler. Näme üçin şu aňsadyna bakypdyrlar. Ýa gynansagam Türkmenistana ata watanymyz dogan garyndaşlarymyzdan ýa tanyş bilişlerimizden gürrüňdeş bolamda häzir güne çenli ors sözlerini getirip bitirler. Nämä gerek bolýar? Hökmän alynma sözleri biz almalymy? Ýa-da bir öz dilimizde gürlemelimi? Ýa men watanyny diňleýän, habarlary diňleýän, hoşallyk diýýär, tekrarlyk diýýär, ýa-da dämi aranga diýýär. E, bu alynma alynma sözleri zatlary nirden alyp gelýärler? Öz öz türkmen dilimizde bar-a biziň. Süýji-süýji dillerimiz bar-a biziň. Şolara üns berýän weli men näme nirä barýar bu diýýär. Ýa-da telekeçi diýýärler. Teleke iş etýän adama telekeçi diýýärler. Mysal üçin aýdaýyn, tertipsizlik eden bolsun, ogurlyk eden bolsun, pysygyjygurlyk eden bolsun, jenaýat eden bolsun, biriniň hakyny al, puluny alyp-da bermedik bolsun yzyna. Nadogry işler. O ýaşulamyz aýdardy, 70-80 ýaşynda o wagtlar, Pylany teleke iş edipdir, pylany aldapdyr, puluny alypdyr, yzyna bermändir diýip. Şonuň ýaly adamlaram köpelip barýar. Näme üçin? Ekonomiýa ýagdaýy bar. Näme üçin döwlet bilen halkyň arasynda tapawut bar? Näme üçin işsizlik bar? Näme üçin puluň güýji ýok? Näme üçin aýlyk günlük zaten puluň güýji bolmasa ýa wagtynda alynmasa şo ýagdaýlar mejburlykdan ýazylýar. Eý ýazyp atlaryny ýazdyryp alýarlar. Görýäňmi? Aýlanyp duran hemme zat ekonomiýa barýar, syýasata barýar. Emma syýasaty, ekonomiýany ýa medeni ýagdaýlary azyndan biz öwrenmeli, bilmeli. Ýöne bir sany sözi eşidip ýa zat öň aýdyp ýören ondan eşidip mundan eşidip oň aýdanyna haýry ýok. Ýa-da öz päk duýgyňyz bar. Her kim hem isleýär Watanyna ýaşamana, öz dilinde gürlemäne, däp-dessuryndan berk bolmana, kemçilikleri düzeltmäne, narkotikden zatdan daşrak durmana, dürli-dürli ýagdaýlarda birek-birege kömek etmäne, zat etmäne. Her kim hem isleýär. Emma olaryň päk duýgusyny näme ulanýarlar? Içki mafiýa, daşky mafiýa ulanýar. Dürli-dürli ýagdaýda. Bizem biz şu zatlary berk bolmaly, bilmeli, öwrenmeli, düşünmeli, oýun niräk barýar, niräk bizi alyp barýarlar, näme üçin şol niýetleri bar, näme üçin şu ýagdaýlary döretýärler, näme üçin ekonomiýa krizis döretýärler, näme üçin tährimaý ykdysady diýýär, sanjam zadyny girdirýärler, näme üçin radiolar, telewizorlar döretýärler ýurda garşy, ýa ýurtda näme üçin käbir ýagdaýlar amala aşanok. Aýtýarlar, diýýärler, gaýtam aýtýan diýýärler, adamlary türmä basýarlar, ýok etýärler, nämäň esasynda? Biz o zatlara göz ýetirmeli. Ozam şoň öz ýagdaýyny bilmeli, nähili nähili ýagdaýda. Oturyp pikir ediň. Ýene syýasata girmeli bolýan. Kabin diýip ýaňky bir şo Afrikada ýurt, başga ýurtlaryň gapdalynda zatda baryp Orsýet şo taýda oturan ýerinde neme etdi, paworot etdi, kudta etdi döwleti zady. Waýenlerden ulandy. Goşundan ulandy öz ýurduna garşy. Indi şo goşular zatlar halk üçin peýdamy? Ýa halk ylgap zat edip ýörşün ýa neme boldy döwlet agdaryşyk boldy diýip yzyna näme oýunlar bar? Yzyna ýene ekonomiýa krizis girdirerler. Ýene açlyk girdirerler. Ýene adamlaryň özlerini adamlaryny öz bir-birini iýdirerler. Häzir ol çenanda Kubada gidip otyr-a. Ýa başga ýurtlarda gidip otyr-a ekonomiýa krizis. Ýa ýaragly uruş, dürli-dürli ýagdaýlar. Görýäňmi, onda syýasat düýbünden çylşyrymly. Emma şo ýagdaý üçin biz sowatly, ylymly, bilimli, düşünjeli bolsak, oňa ýeterlik zat barmy? Düşünmeli, bilmeseň ne, ýurduň nähili çaýkajak bolýarlar, nähili oýnajak bolýarlar, nähili oýun görkezýärler? Näme üçin sowatly, ylymly, bilimli, düşünjeli adamlar sowatly adamlary aradan aýyrýarlar? O zatlara düşünmeli, bilmeli, öwrenseň, bilseň, düşünjeň gowy bolar. Şol okuwam, mekdebem şoňa barýar. Mekdepde diňe sapak üçin ýa-da dil ýazmak üçin, pozmak üçin däl. Köp adamam ýazyp bilýär, pozup bilýär. Öz adyny ýazyp bilýär ýa-da dämi dogowar ýazyp bilýär, şertnama ýazyp bilýär ýa-da bir ýokary ýolbaşçylara arza ýazyp bilýär. Emma näme gerek? Diňleýän gulak gerek, görýän göz gerek, gepleýän dil gerek. Dilleýänem her kim bir kynçylyklaryň, ýagdaýlaryň döwlet tarapyndan çözülmeli. Ony gaýtam oň ýagdaýynyň üstüne gaýtam ýagdaýa goşmaly däl. Hökümet etjek bolup, wlast etjek bolup. Ol aýyr iýseň, islemeseň 20 ýyldan, 30 ýyldan, 40 ýyldan nämä barýar? Şo halkyň, halkyň özüni, etini özüni iýdirýärler. Am boldy-da Täjigistanda. Onda Gazagystanda boldy-da. Gyrgyzystanda boldy-da. Çeçen, Çeçende boldy-da. Yrakda, Siriýada, Iranda boldy-da. Başga ýurtlarda-da boldy. Heý bolubam dur. Heý gaýtalanýar. Taryh öwrenip gaýtalanýar. Şonuň üçin her närseňiz ylymly, bilimli, düşünjeli bolsaňyz, watanyňyz, iliňiz dogry, her kimiň öz watany, ili, güni. Bizem öz Türkmenistan milli ata watanymyzy mukaddes ýolumyz öz ata watanymyzy bilýäs, öz ilimizi bilýäs, öz dogan-garyndaşymyzy bilýäs, öz hossarlarymyzy bilýäs. Olar bilen hiç hili hiç zadam bir tapawutymyz ýok. Ne ganymyz, ne pikirimiz, ne düşünjämiz, ne sowadymyz, ne-de dini düşünjämiz, ne-de däp-dessurymyz hiç zat ýok. Ýöne aramyzda bir gaty dokument bar. Gaty dokument diýýänim pasport. Pasport şerti ýok. Pasport şerti bolanda-da pasportyň özüniň oň öz ýagdaýy bar, şo pasportyň özüniň adamyň her bir hukugy bar. Nähili ýaşamaly, nirde ýaşamaly, nähili ýaşamana haky bar, näme dilde gün etmeli, öz hukugyny goramana haky bar. Konstitusiýada şoň ýaly, kanun esasy hem şoň ýaly. Emma gynansam okuyylmaýar, bilinmeýär. Biz öz hukugymyzy özümiz hukuk näme bilemizok. Nähili ýagdaýda, nähili ýagdaýda, şeýle köp dürli-dürli ýagdaýda. Näme etýär? Ony ýaşaýyş durmuş kynçylykda çekip özüne çekýär. Seň pikiriňi ondan ogurlaýar. Sebäbi sen o zatlarda pikir etmeýäň, alada etmeýäň-de, başarsaň näme etjek bolýaň? Häzirki ýaşaýyş durmuşda gowy jaýly boljak bolýaň, jaýyň içini goşuny doldurjak bolýaň, maşyn gowy alynjak bolýar, gowy geýinjek bolýaň, ile gözi bolunjak bolýaň. Nämäni etýär? Liberalizm, kapitalizm, neme, neme maýa toplamak, baý toplamak o zatlary etýär. Sen o zatlardan daşlap çekýär. Adamyzat ýalaňaç dünýä gelýär. Ýalaňaçam dünýedenem gitýä. Näme äkitýä özi bilen? Bir köhünmi? Köhünem 40 günden ýa gaty gitse bir ýyldan çüýlüýä aýrylýa. Soň adamyzat näme bolýa? Süňk bolýa. Süňkden soň näme bolýar? Hiç zat ýatyr onda. Ruh diýýär. Ruhy sen ynanýan bolsaň, ruhuny iman bolsa bir-bire hormat goýmaly, sylamaly. Adamyň bir-biriniň hukugyny özüni goramaly. Dürli derejede. Sen bu näme, ineleke men döwletiň işgäri, meň şu wezipem bar, meň hakym bar, meň gudratym bar, palam bar, kepim ýörüýär diýseň, hawa, ýörär. Emma o wagtynça zatdyr. Men o zatlary köp zatlary gördüm. Generallary, ženerallary gördüm. Hawa. Prokuratura diýýär, gazynyň ýolbaşçylaryny, datlystaýy, datlaň o ýolbaşçylaryny gördüm. Dürli-dürli ýerde näme etdiler? Daşky egin-eşiklerini aýyrdylar. Eline zwonesini, ýaňky derejesini aldylar. Ýalaňaç boldy galdy. Soňam aýagyny kakyp, başga ýerden çykardylar. Özüňiz netije alyň. Ýöne sowatly bolmak, ylymly bolmak, düşünje bolmak, bilimli bolmak gowy zat. Gelejekde şo ylymyňdan, bilimiňden, okuwyňdan, ýaşaýşyňdan, durmuşyňdan dogry peýdalanyp bilseň. Gynansagam şu wagt Türkmensährada ylymly, sowatly, bilimli oglanlar bir bar. Gynansagam narkotige ýatypdyrlar. Ýa-da ogurlyga ýatypdyrlar, ýa gaçaga ýatypdyrlar, narkotik işlenen zatlaryny dürli-dürli ýagdaýlar, mejbur ýaşaýyşda, durmuşda. Men özüm gördüm tutulan ýagdaýda. Türkmenistanda ýaşaýankam, terjimeçi bolamda ony görýärdim. Ýazyşlaryny, pozuşlaryny, nähili-nähili sözleri nirde ulanýarlar, nirde nokat goýýar, nirde ýaý açýarlar, ýagny parantez, nirde näme etýär, görýän nähili sowatly oglanlarymyz diýen dargapdyr diýen. Inelek, bir döwleti dargatjak bolsaň, hökman şu taýda üýtgedip gurmak, ýurdy döwlet ýolbaşçyny çalyşýarlar, ýa şoňa uruş töňkeýärler, ýa ekonomik krizis girdirýärler, ýa içindäki adamlary neşe madda bilen, ýa alkogolik bilen zat bilen zaýalaýarlar. Oňa mysal aýtsam, munda Wýetnamda bolan ýagdaý. Biraq uruş ýagdaýy döretdiler. Koreýada-da şonuň ýaly, Kubada-da şonuň ýaly, Şilide kudsta boldy, neme neme döwleti agdardylar Şilide. Ýa siz Çili diýýäňiz, dürli-dürli ýagdaýda. Yzyna näme etdiler? Adamlary ýuwaşjadan zaýalamak boldy. Ine sowadyň gerek, ylma gerekli ýerleri. Men Türkmenistana indi üç ýyl mundan ozal baryp gaýdamda göwnümem suwuşdy. Göwnüm suwuşdy näme üçin? Gördüm oglanlarymyz, türkmen gyzlarymyz sport bilen gyzyklanyp ýörler. Ýaryş bilen gyzyklanyp ýörler. Ýagny konçuga bolup durlar, werzişiň yzynda gitýärler, sportuň yzynda gitýärler, maşynyň yzynda gitýärler, dürli-dürli ýagdaýlarda. Gapdaldan hem işlerini hem etýärler. Hem döwlet işini borjuny bitirýärler, ýa söwda işi bolsa söwda işini. Ine, näme etýär? Türkmenistan milli döwleti ýawaş-ýuwaşdan öňki ýagdaýdan adamlar arassalaýar. Hapaçylykdan, narkotikden, jenaýatçylykdan, başga ýagdaýlardan artdy. Ony aýtsaň, hawa, aýdarsyňyz, jenaýat bar-a, pysgylçylyk bar-a, jena, palan zat bar, pin zat bar. O hemme ýurtda bar. Emma haýsy ýurtda näçe prosent? Azalýarmy, köpelýärmi? Türkmenistanda şo azalýar. Emma daşary ýurtda zatlaryň aňlaryny zatlaryň käbirlerini ýuwýarlar. Aý beýle bolmaz şeýle ýok. O zatlar öz şahsy bähbitleri üçin. Öz gaharda, zäherde, ozal bir gaharlary bar, zatlary bar. Şoň üçin men näme etýän? Bulaň oýunjagazlaryny, zatlaryny goşulyşmaýan. Goşulyşjagam bolamok. Sebäbi maňa degişli hem-de. Degişli bolsa-da goşulyşmakdan. Mysal üçin Eýran döwleti Türkmensähra maňa bäri degişli aýtma zatlarymy aýtýan. Şuny ýa şuny al ýa-da özüňi gorap geziň diýen narkotikden diýen. Alkogolikden diýen. Pysgybujurlukdan, jenaýatdan aňry bärden diýen sizi şeýdip sandan aradan aýyrjak bolýarlar diýen. Meň borjum aýtmak, diýmek. O däl ki men näme o özleri işim o işleri etýän bolaýyn, ýöne dille aýdaýyn ahunlar ýalak, molla ýalak. Ýok. Ony ýaly däl. Jemgyýeti sagdyn saklajak bolsaň, hökmän sowatly, ylymly, bilimli, düşünjeli adamlar gerek. Liwiýa ýalyk. Liwiýada nähili ýagdaý boldy? 40 prosendi, 40 ýa 60 prosendi sowatlydy. Onda-da Gaddafini aýyrdylar. Näme üçin aýyrdylar? Gerek däl. Bulaň kefini gulak asanak. Neftini, gazyny, ýurduň baýlyklaryny bulaň isleýän, mafiýaň isleýän bahasyna bermeýärdi. Şonuň üçin ýykdylar, ýatdylar. Ýa-da Yrakda şoň ýaly. Görýäň, aýlanyp dolanyp şuraýy, ýagny aýtýan zadym, ýagny okuw diýe sentýabr aýyndan başlady, okuwdan başlady. Ylmyňyz, bilimiňiz, düşünjäňiz ýokarda bolsa, hasam organ işgärleri, döwletiň işgärleri zatlar has gowy bolar. Ýa görýäňiz, düşünýäňiz, dogry bir käbir zatlar eliňizden gelýän däldir. Gözüňiz görýändir, janyňyz ýanýandyr. Emma şonda-da özüňizi, öz maşgalaňyzy ýa bäş, bir on adam bir gorasaňyz, Köp peýdalydyr şu. Boş geplemeden, boş hereketlerden. Ýa puluň yzynda gezmekde. Näme boldy boş gepleýärlerdi. Ýawaş-ýuwaşdan sesi ýatdylar. Elbetde her bir döwlet, her bir mafiýa özüne degseň özüni gorap bilýär. Goraýar. Tutýar, urýar, ýençýär, öldürýär, aradan aýyrýar dürli-dürli. O hemme ýurtda bar. Hemme ýurtda-da şonuň ýaly ýagdaýlar döredipdirler. Şonuň üçin näme diýýärler? Hemme ýerde asmanyň reňki birdir, horazyň sesi hem birdir diýýärler. Umuman men siziň kelläňizi agyrtmaýyn. Ýöne men şu gün siz bilen bir käbir pikirlerimi bölüşeýin diýdim. Sentýabr aýy, okuwçylar güni. Belki, belki, şu on okuwçy okymaly, bir klasda okymaly, 20 okuwçy bolmasyn, 30 okuwçy bolmasyn. Ýa mugallymlaryň aýaklary wagtynda berlip dursun. Ýa artykmaç işleýän olam berlip dursun. Biz hemme ýerden, hemme ýagdaýdan habarly, on ýaly däl. Sesini çykyrman oturýas zatýas aňry bäri ýa-da dämi daşky we içki duşmanyň harmanyna bereket goýujak bolup duramyzak ýok. Hökmän hormat şu mugallym diýen zadyň terbiýäni berýän şodur. Ene-ata öýde hawa. Öýden çykandan soň mekdebe baransoň ene-ata ogul neme Mugallymlar terbiýe berýäni, okuwy, ylym-bilim berýäni şol. Şonuň üçin meň özüme häzir üçinem, häzirlik mydamam da ony ýaňam goýdum suratlaryny, uniwersitetdäki mugallymlaryň suratlaryny, meň üçin Käbe. Hökmany o Mekge-Medine, Käbä-Medinä gidip-de men at gazanym ýok. Olar maňa ylym berdi, olar maňa düşünje berdi. Men olar bilen oturyşyp gürleşerdim. Taryh hakynda, dil hakynda, edebiýat hakynda, nähili-nähili gelşini hakynda. Seň aýtýan zadyň gepleň dogry diýerdi. Emma biz aýdyp bilmeýäs diýerdi. Sebäbi o döwürde Sowet Soýuz döwletdi. Her döwrüň öz döwri bardyr. Şonuň üçin atýan ardyňyzy bilip ardyň. Watanyňyz bolan boluň. Iliň günüňiz bilen boluň. Gursak doly aýtmaly diýmeli zatlar köp. Umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Toýda görşeýliň, hormatly ildeşlerim, dogan-garyndaşlarym, hossarlarym. Uzak ýaşaň!